Yan habarlardan belläp geçmediýaly 31-nji awgustda Azeri jurnalisti Hatice Ismailowanyň suud işine seredýän kady Ismailowany soňky sözünden mahrum etdi. Ismailowa soňky sözünde ödüne garşy ýönkelýän töhmeti salgyt galplygyny, bikanun biznes hereketini we wezipe borçlaryndan hyýanatçylykly peýdalanmak aýplamalaryny ödüniň derňew raportlaryna semetmek üçin edilýän hileli iş diýip ýazardy. Bu barada Germaniýada habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan giňşäk maglumatyny bilelik dediňler. Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk eden görnükli Azerbaýjanly jurnalist Bakuň suuduna boyun egmezlik bilen eden jemleýiji beýanatyna ykdysady jenaýatçylykda aýplanyp, suuda çekilmeginiň özüni ruhdan düşürmegi ýa işini toktatmagy başarmandygyny aýtdy. Prosesiň syýasy ähliligine aýdýan Hatice Ismailowa 31-nji awgustda suudi özüne ýönkelýän günäleri oýlap tapanlykda aýplady. Derňeji jurnalistiň bellemegine görä maksat ony türme dykyp, Nevtebay öňkü Sowet Respublikasyna onuň ýokary hökümet derejelerinde bolýan korrupsiýany derňemeginiň öňüne almak. Ol meniň türmede bolmagym mümkin ýöne iş dewam eder diýdi. Suud Ismailowa öz beýanatyny doly okumaga ruhsat etmedi. Ötön hepde bir prokuror ona 9 ýyl türme tutuklugynyň berilmegini soranyndan soň Ismailowa özi we özi ýaly garaşsyz pikirli jurnalistleriň korrupsiýanyň kanunsyzlygyň üstüni aşjakdygyny aýdyp, biziň edýän işimiz gaty mühim diýdi. Tölenen baha tosdaq edilmek, korkutulmak bolsa da biz ýazyp halky habarly etdik. Men öz wezipämi ýerine ýetirenme, şindi de bigenýär diýip Ismailowa aýtdy. Ismailowanyň Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugy tarapyndan efire berilen bir habary Azerbaýjan hökümetiniň düşegüntli altyn käniniň hukugyny prezident Ilham Aliýewiň maşgarasyna berendigi baradadır. 2014-nji ýylda berilen bir habarda hem Aliýewiň iki gyzy Azerbaýjanyň iň uly mobil telefon kompaniýasy Azercell bilen ýetişikli görünýärdi. Jurnalistik işi üçin ençeme halkara bayrag bilen syýlanan Ismailowa suudun çalt proses alyp barandygyny, onuň netijesiniň hem öňünden kesgitlenendigini aýtdy. Ismailowanyň aýtmagyna görä onuň garşysyna olanylan subutnamalar şaýatlardan ýa başgasyna alynan ýa-da olaryň doly okuman gol çeken görkezmelerine daýanýar. Ol suuda ýüzlenip şaýatlaryň birine para teklip edilipdir. Utanyň bu nähili döwlet diýdi. Ismailowa jemleýiji beýanatyny özüne bildirilýän aýplamalary reddetmek üçin ulanyp, özüniň derňewe esaslanýan habarlaryna şu zatlaryň üstüne açyp ýörke, döwletiň ony salgyt tölemekde aldygy ýüzürmek, kezzaplyk ýa göz gudratdan galp peýdalanmak ýaly jenaýatlarda günäli tapmak üçin edýän synanşygyny gürkünç diýip atandyrdy. Ol 15 ýa 25 ýyl türme tutuklugy meni çökerip bilmez diýdi. Türme hyzmatlaryna bolýan galpyklaryň üstüne açmak üçin maňa mümkinçilik bolar. Men bir problemany gawy mümkinçiligi öwürmegi başarýan adam diýdi. 39 ýaşly Ismailowa hukuk tafarlarynyň aýtmagyna görä, Aliýewiň hökümetiniň başgaça pikirlenýänleri basyp ýatyrmak üçin edýän synanşyklaryna garşylyk görkezden onlarça aktivistiň, jurnalistleriň we hökümeti tanqidleýärleriň iň tanymaly. Ol dekabr aýynda tutulan bäri Birleşik Ştatlar we beýleki gülmatar döwletler tarapyndan boşadylmak üçin bolan çağırışa garamazdan türmede saklanýar. Amnesty International ony wejdan ýetiri diýip atandyrdy. Jurnalistleri goramak komiteti ona bildirilýän günäleri jurnalistik işleri üçin ondan öz almak diýip häsiýetlendirdi. Ismailowanyň 7-nji awgustda başlanan suud prosesine gatnaşmaga taşary ýurtlaryň ilçehanalarynyň tanlyca wekillerine ýol berildi. Tutuş prosesiň dewamyna garaşsyz jurnalistler we aktivistler eser goýup berilmedi. Azeri aktivisti Hatice Ismailowanyň suud dinlenişi barada habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde goňşy Owansana değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs.
Demirgazyk Owastanyň Henide çenli asuda bolan Baglan welaýatyna söýüşçüler tarapyndan hüjüm edilip başlandy. Bu welaýatyň Dahnegora atly sewtine ýerleşýän owan güýçleriniň harby merkezini jeňçiler gabaw aldy. Maglumata görä onlarça owan harbysyny söýüşçüleriň gabawyndan halas etmek başartmanlar we sewitde çaknyşyklaryň henis hem dowam edýändigi habar berilýär. Bu barada Kawula habarçymyz Şamerdan Guly Murady şeýle maglumat taýýarlady. Demirgazyk Awganystanyň Baglan welaýatynda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Welaýatyň Dahnegora atly esebinde ýerleşen awgan güýçleriniň bir harby merkezini jeňçiler gabawa alypdyr. Onlarça awgan harbysyny jeňçileriň gabawyndan halas etmek başartmandyr. Dahnegora atly regionda ýerleşen awgan harbylarynın komandiri Muhammed Rahimyň Azatlyk radiosyna mobil telefon arkaly aýdyşyna görä Zamaray atly harby merkezi jeňçiler gabaw alypdyr. Talep hüjümçileri dört tarapdan harby merkeziň ýoluny bötläpdir. Biziň okumyz we böleki harby enjamlarymyz azaldy. Eskerlere 4 gün bäri azyk iýmit ýetişmeýär. Biz soňky demimize çelli jeňçilere garşy görüşmäge taýyn. Ýöne döwlet biziň halymyza üns bermeýär. Eger hawa arkaly kömek ýetmese harby merkezi şu günüň dowamında jeňçileriň basyp almagy mümkin. Hatda biziň içeriýäli agy suwumyzam jeňçiler kesdi diýip komandir aýdýar. Masra karar benim jang desa başady drawona baýnydezi ezmaraýasyn. Barymağına meresen, ona meresen, muýmada meresen, komakina meresen. Baglan welaýaty Demirgazyk Awganystan bilen paýtaxt Kabuly birleşdirýän şaýoluň ugrunda ýerleşýär. Kabul, Mazar, Kabul Gunduz ýoluna da jeňçileriň we hem salýanlygy aýdylýar. Jeňçiler Pulukmur şäherine de golaýlaşmagy başarypdyr. Ýöne Baglan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abduljabbar Purduli jeňçilere garşy harby operasiýanyň geçirilýänini aýtdy. Dahnegora atly sebäpde awgan güýçler bilen talep militanlarynyň arasynda çatışygyň barýanyny general belläp geçdi. Dahnegoriýan jang baryn. Ameliyat evvel çar tarafy jiganlar ba hadyr sarpsatyn düşmanlar görýär. Ümrozan Gabawda galan awgan güýçlerine ok ýarag uradylýar. Azyk iýmit ýetirilýär. Gabawda galan 3 awgan harbysy Talibanyň hüjüminde helak boldy. Gabawda galan harbylara şu gün kömekçi güýç iberilýär diýip general aýtdy. Wa در قناق قرار اکمالات شان پرسنل تزقوات پرشان رسیده امروزان میرسه Baglan polisiýasynyň başlygynyň aýdyşyça uruşda talep söwüşçilerine de ziýan etipdir. Ençeme talep militany yaralanypdyr. Yaralananlaryň arasynda Talibanyň Dahnegora atly etrap üçin bellen hakimi hemen bir komandiri bar diýip Purduli aýtdy. Zahmiýaşan Mulla Zahir, Mulla Qadir, Mulla Majid, Uluswari Dahnegoriýs, Baxtiyar, Mandanay Gurpay Talibay Gabawda galan awgan harbylarynyň howsarlary olary talep jeňçileriniň hüjümünden halas etmek üçin döwletiň çare görmeýändigine nägelelik bildirýär. Onlarça awgan harbysynyň Talibanyň eline ýetir düşendigini aýdýar. Talibanyň hüjümünde 3 askeriň ölüp, 3-üniň yaralanandygyny Pulukmur şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Nesim aýdýar. شبکه آنها زدن طالبا حمله کردن 3 نفر شهید شدن 3 نفر دیگه زخمی شدن کار دولت تصدیق باید داریم ناصر داوجان Salan tuneli paýtaxt Kabul bilen Demirgazyk Awganystanyň arasynda ýeketek geçeligi bolup durýar. Talibanyň ýeçiligi edýän Dahnegora atly sebti Salan tuneliniň golaýynda ýerleşýär. Arada jeňçiler Salan tuneliniň ýakynynda 20 ýollagçyny zamon aldy. Emma ýollagçylar soňra azat edildi. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistan daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň käbir görnüşleriniň gümrük paşlaryny ýokarlanýar. Ýöne gümrük paşlarynyň näçe ýokarlanjagy, azyk haritlarynyň haýsy görnüşlerine goşmaça paç salynjagy we täze tölegleriň haýsy wagtdan güýje girjegi barada anyk bir zat aýdylmaýar. Bu barada kärdeşim Muhammed Tahiriň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň.
Türkmenistan yerli bazary goramak daşary ýurda gidýän altyn pullary tygşytlamak maksady bilen daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň käbir görnüşleriniň gümrük paşlaryny ýokarlandyrýar. Türkmen mediýasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň anyna güni geçirilen hökümet maslahatynda ýurda daşardan getirilýän azyk önümleriniň käbir görnüşlerini täze gümrük paşlaryny bellemek barada edilen teklibi tasdiklanlygyny habar berýär. Döwlet başçysyny Ministrler Kabinetiniň 21-nji awgustda geçirilen mejlisinde hökümete käbir azyk önümleriniň importuny azaltmak, olaryň ornuny tutýan önümçilikleri döretmek we käbir azyk önümleriniň gümrük paşlaryny ýokarlandyrmak arkaly yerli bazary goramak boýunça teklipleri taýýarlamak üçin 10 gün möhlet beripdi. Hökümet başlygynyň sowda pudagyna gözegçilik edýän ornbasary Pelwan Taganow ana günkü geçirilen mejlisde bu tapşyryklar boýunça edilen işleriň hasabatyny berdi. Hasabatda edilmegine görä ýurda getirilýän önümleriň esasy bölegi önümçilik tekniki maksatly önümlerden ibaret bolup durýar. Ýagny Taganowyň tasdiklamagyna görä daşardan getirilýän azyk önümleri importyň 6%-ny tutýar. Şeýle-de ol şu ýylyň 7 aýynyň dowamında ýurtda sarp edilen miwe şireleriniň 96%-nyň, suwlaryň 91%-nyň, konserwirlenen gök önümleriň 87%-nyň, kalbasy önümleriniň bolsa 61%-nyň Türkmenistanda öndürilenligini aýtdy. Umuman vice-premier bu önümleriň ýurtda ýeterlik derejede öndürilýänligini belledi. Bu ýagdaý Taganowyň tasdiklamagyna görä gürrüňe edilen önümleriň daşary ýurtlardan getirilmegini azaltmagy hemde içerki mümkinçilikler esasında yerli bazary öpçün etmäge dolu mümkinçilik berýär. Şunu bilen baglykda hökümet başlygyna daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň käbir görnüşlerine degişli gümrük paşlaryny gerizmek teklip edildi. Türkmen medeniýetynyň ýazmagyna görä ýurdun prezidenti bu teklipleri dolu tasdiklap yerli çyğmallaryň hasabyna azyk önümlerini öndürýän täze kärhanalaryň döwedilmeginiň wajypdygyny ňyktady. Ýöne gümrük paşlarynyň näçe ýokarlanjagy, azyk haritlarynyň haýsy görnüşlerine goşmaça paç salynjagy we täze tölekleriň haýsy wagtdan güýje girjegi barada anyk bir zat aýdylmaýar. Prezident Berdimuhammedow 14-nji awgustda geçiren hökümet maslahatynda bolsa häzirki döwürde Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilýän soganyň möçberiniň 21%, kartoşkanyň möçberiniň 18%, hyýaryň möçberiniň 45%, pomidoryň möçberiniň bolsa 3 hesse artandygyny aýdypdy. Şeýle-de ol bu gök önümleri daşary ýurtlardan getirmek üçin 50 milyon Amerikan dolary möçberinde serişde harçlananlygyny aýdypdy. Ma'lum bolşy Türkmenistan dünýäde nebitiň bahasynyň arzanlamagy we döwlet gazynasyna gelýän girdejiniň azalmagy bilen baglykda öz import ýollaryny optimallaşdyrmagyň çäresini aktarýar. Bu çäreleriň çäginde daşary ýurtlara eksport edilýän we daşardan getirilýän önümleriň öwedin tutjak önümleri köp öndürmek gözüňde tutulýar. Emma Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan yerli kärendeçleriň aýtmaklaryna görä gök önümleriň bolçulugyny döretmeli daýhanlaryň yer eýesi, su eýesi bolmak, erkin bazar şertlerinde has erkin we netijeli işlemek, gowy gazançly gurply daýhana öwrülmek arzulary emeli bökdençlikler sebäpli 2-10 ýyllykdan gowrak wagt bäri başa barman gelýär. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň käbir görnüşleriniň gümrük paşlarynyň ýokarlandyrylmagyna siz nähil araýarsyňyz? Bu siziň günnelik durmuşyňyzda nähil täsir etdirer? Bu barada öz pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medeniýet e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimde haturadyň ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Paýtagy Taşşabadyň iň uly bazarlarynyň biri Mir bazary şäheri awadanlaşdyrmak çäreleriniň çäňine gaýtadan awatlama işleri sebäpli 1-nji sentýabrda ýapylýar. Ilaty awatlaýyş işleriniň haçan tamamlanjakyny barada takyk maglumat berilmeýär. Häzirki wagtda bu bazardaky söwdegärleriň bazaryň soňky gününde öz haritlaryny ýygnap başlanyny habar berilýär. Kardeşim Merdan Saraýew bu bazardaky soňky ýagdaýlar barada ýörite video raport taýýarlady. Şol video raportyň ýazysyny bilelikde dinläliň. Ýene-de tanynjy günden bu görnüşlerdäki ak bazarda nam-nişan galmady. Aşgabatyň ýyllar arasynda Mir bazar
ve karusel wazar diýilip tanalýan bu sowda nokudy 1-nji sentýabrda awatly işleri üçin ýapylyp bu ýerden sowdagärler hem çykarlar. Paýtagtyň Parahat mikroraýonunyň Ýunus Emre köçesiniň ugrunda ýerleşen bu wazar şäheriň iň köp gelim edimli wazarlarynyň biri hasaplanyp, onda gök bakçy önümlerinden başlap gojalyk hajatlary üçin zerur bolan beýlik önümleri hem satyn alsa bolýardy. Yerli resmiýetlerin berýän maglumatyna görä, eýem 13 ýyl bäri ýylaty hyzmat edip gelýän bu wazarda awatlyş işleri 6 aýlap dowam eder. Sinlayan görünüşleriňizden hem belli bolýaly, sowdagärler eýem öz haritlerini ýygnap dükanlaryndan çykmagy, öz sowda nukutlaryny terk etmäge taýinlik görýärler. Gepin girdişine göre aýtsak, häkimetler dukanlarından çykarylan sowdagärler üçin nähildir bir alternativ ýer hudurlameýärler. Sol bir wagtda Mir wazarnyň ýapylmagy bilen Parahat mikroraýonunyň ýaşaýjylaryna hem gerek ýaragyny satyn almagy nähildir bir sert döredilýändigi barada hiç ýyly gymyldy hereket göze ilmeýär. Soňky aýlaryň dowamında Aşgabatyň uly wazarlarynyň ençemesi ýa awatlyş işler üçin ýapyldy ýa-da dolulugyna ýeri ýysan edildi. Bu işler 2017-nji ýylda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlygy hem gabat geldi. Kardeşim Merdanyň taýýarlan bu maglumatynyň video ýazysyny biziň adathabar.com web saýtymyzda tomoşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda türkmenistandan garawum.info ýa-da ojak.org arkaly hem girip bilersiňiz. Aşgabatyň Parahat 1, 2, 3 we 4 kiçi etrapçylarynyň aralygyna ýerleşen Mir wazary 10 miňlerçe adama hyzmat edýärdi. Eýse bu wazaryň ýapylmagy bilen bu sewitiň ýaşaýjylaryna goşmaça bazar hödürlenýärmi? Biz bu sora bilen gyzyklanyp Mir wazaryň golaýyna ýaşaýan Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salmyň söhbetdeş boldyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Amanrada ertirden başlap Mir wazary ýapylýar. Ýaşaýjylaryň öz ady haritlerini satyn almak üçin goşmaça bir bazar variant hödürlenýär ýaşaýjylara. Şeýle wazar paýtagtyň Mir etraplarynyň ýaşaýjylaryna hödürlenmeýär. Ýaşaýjylar öz ady haritlerini gerek ýaragyny nireden satyn almaly? Bir Mir etrapçylarynyň käbirinde asarlan bolsa Zaýlaryň ýerdeminde ýerleşýän kiçi dukanlar bar. Ýa-da Mir etrapçylaryndan uzakda bolmazyk Ýympaş magazyny dukany bar. Şeýle hem birneme ýol hökmelen bolsa tekewazar hemde orswazar bar. Başga görünüp duran mümkinçilik bararýar bazar ýok. Täze bazar hem ýa gaýdyşymyz ýa hödürlenmeýär. Amanrada ilk bilene meselem Ýympaş bilen orswazary hem tekewazary geçmeden ozal köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň aşagynaky kiçi dukanlar şu ýaşaýjylaryň öz talabyny ödäp billermi, ýagny ýaşaýjylaryň talabyny ödemäge mümkinçiligi barmy şol dukanlaryň? Şu dukanlaryň ýaşaýjylaryň ady görünümlerine, görünümlere bolan talabyny ödemek mümkinçiligi tas ýok berýär. Sebäbi olar ýerdeminde ýerleşýän kiçi magazylar bir onuň dowamyny 50-60 aldan köp adama hyzmat etmek mümkinçiligi ýok. Haritlarynyň sanam görünüşem çäkli galy bersede aldylan şu ýere baryp sowda durmagy meýdanam çäkli. Amanrada häli Ýympaş sowda merkezi bilen orswazary hem tekewazary agzap geçdiňiz. Bu bazarlarda hem de sowda merkezinde haritlaryň bahasy näýle? Şeýle-de meselem orswazaryna, tekewazaryna gidip gelmek mümkinçiligi nähili? Ýympaş dukany bir Mir etraplarynyň odýan uzakda, hatda piyada da gidip gelse bolýar. Ýympaşdaky ady haritlarynyň görünümleriň narhy Mir wazarynyň kydan arzan bolmasa gymmatda ýöne bar ýogy dukan, on çäkli adamlara hyzmat etmek mümkinçiligi bar. Şonuň üçin Ýympaşyň Mir etraplaryny ady haritlary ýene gaýry bilen üçin etmek mümkinçiligi aradan aýrylýar. Tekewazar hem de orswazar bir uly gadym wazarlar
yönü şehirde bellemeli ýagdaý ors bazary şäherdäki iň gymmat bazar hasaplanýar. Ýagny ors bazaryna satylýan haritlaryň ady önümleriň, göw önümleriň bahasy şäheriň beýleki istenlik bazarynyňdan juda gymmat. Teke bazarda bahalar mir bazarynyň bilen deňeçerräk diýen ýaly belki arzanamdyr. Ýöne ol ors bazarynyň hem has gymmatar değerleşýär, daşlyk değerleşýär. Gidip gelmek mümkinçiligim adamlar üçin uly közençlik görürsde gerek. Umuman şäher awtobuslar gatnaýa ýöne aýdary mir etrapçylarynyň olýady beýleki birinden ors bazaryna, teke bazaryna barjak adam iki edek minip düşmeli olýar barýan awtobusly. Bir awtobus bilen eslim ýol geçip, sonra ikinji awtobus bilen ors bazaryna, teke bazaryna barýar. Ýygyna öwürlenine de ýene şo ýagdaý gaýtalanýar. Ýene mir etrapçylarynyň ýaşaýjylarynyň öňünde bazar sowdasy bilen magly şeýlere közençlikler bar. Ähra. Amanrada aşawatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, biz şuny ýer bilen bu mesele boýunça okuyjylarymyzyň garaýşlaryny hem bilmek üçin Azatlyk Radiosynyň Facebookdaky sahypasynda ýörite forum açdyk. Forumda okuyjylarymyza mir bazary ýapylýar ilat haritlaryny nireden almakçy diýen soraw berdik. Häzir käbir okuyjylarymyzyň bu sorawy galyran tesbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook sahypamyzda jeren atly okuyjymyz ona biljekdäl emali wapda bazardan söwdegärleri kowyp remontdan soň kim köp para berse şoňa dukan berdiler. Prezidentim ullakan işeden adam bolup baryp gaýtdy. Hiç saatdan habary ýok ýa-da bilmedik kişi bolýar. Hemmesi para almagyň oýuny bolondat garyp halka bolýar diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efir etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýar. Bulgamlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey basyp ýatyr, ot diýsen ot basyp ýatyr. Neber suwunladyň barýan ýerleriniň işini o çeýreden atda. Her getdandan 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýa şonam alýan näler şoladyň. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň gymmatlygyň sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Skype adresi Azatlyk Radiosy goşulyp ýazylýar. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizde efire eden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazan. Şunun bilen habarlar günelegi gepleşigimizde geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizde ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.